Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýdi Muaza? Inneke te'ti kawmen min ehlil kitab. Sen ehli kitapdan bolan halkyň ýanyna gidýäň. Felyekun awwal ma ted'uhum ileýhi şehadatu en la ilahe illallah we enni rasulallah. Birinji bilen olara dagwat etjek zadyň, birinji bilen olary çagyrjak zadyň diýdi Pygamberimiz näme bolsun diýdi? Bir Allahdan başga hak ilah ýokdur we men Allaň resulydyryn diýýär. Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň Allaň resulydygy bolsun diýdi. Birinji bölümine üns bereli. La ilahe illallah, kelimetut tewhid. La ilahe illallah. Bir Allahdan başga hak ilahyň ýoklugyna şaýatlyk etmek bolsun diýýär. Şu hadysyň başga rowaýatynda gelýär, Pygamberimiz diýýär, Ila en ýuwahhidullaha taala. Allany birlemäge çagyr diýýär. Allany birlemäge çagyr diýýär. Başga bir rowaýatynda gelýär, Ibadatullahi azza we jel. Allah Tagalany Allah Tagalaga näme? Ybadat etmäge çagyrdy. Allah Tagala ybadat etmäge çagyr diýip aýdýar.